zanna şahir Kur'anlar ýeýiste şeyler aktiýetler bar. Diýerler gezip ber, gysyp diýişlerin ölümine sebäpkär ýalyýa. Şuýlyň 6-njy fevralyna bolan waka külli musulman ümmetini bütün adamzady elendirdi. Şu hatyrat diňe bir türk dogallarynyň hatyrat däl, biziň ählimiziň hatyratymyz. Şu agyr günde biz ýene de bir gezek türk halky bilen gany bir, jany bir, aňy bir dogandygymy bildik. İki döwlet bir milletdigimizi ýene bir mertebe göz ýetirdik. Allah'ım inni beýle hatyraty hiç mi görmek, eşitmek mesir etmesin. Beýik Allah'ın özi gözüm bersin. Gowullarynda diýdarlaşmak hemmämizi mesir etsin. Ýakynda internetde bir çağajagyň kakam ýerde, ejem ýerde diýen agysyny goýupdyrlar. Bagy ýeke-bir çağan agyz säl. Bu biziň hemmämiziň agyýymyz. Bu ýerde çağa aglanyp, ýürek aglaýa, çağa on küsüňi bilen aglaýa. Onu görüp dinläp oturmak mümkin näl. Şonu görüp men şeýle goşuk tetirlep ýadyma düşýär. Gidip barýa adamlar baky ýurduna tarap galallarym ýygyna durdyňa başyna rap. Gidip barýa adamlar uçup gara topragy güýgelmän ka baglaryň düşüp barýa ýapragy. Gidip barýa adamlar belli däl urhanjak. Kimsi cennete sary, kimsi dowzakda ýanjak. Ýygy gaýdyp gelýän ýok. Näçe etseň de puşman. Ýakyn adamlar gidip barýa hoşlaşman. Çağan agyty bize köp satlary oýlandyrmaga mejbur edýär. Birek-biregiň kadryny bilmegi, birek-biregi ynjytmazlygy ýeset edýär. Bir-biregi ynjytmaly adamlar öňüm derd etip däli dünýäniň gündegini görýär, eşitýär ahiri ömürlüň çyredy ýan sönýän niýe ay aýlanır, ýyllar geçer, gün geçer, tutuş ömür meňder bir sagada bir-biri begenleriň soň bir gün belki tapmarsyňyz ynjytmaga da diýär. Şol mehriban gyzagat çağan agysyny dinläp men durup bilmedim. Şo fursatda şu zagat yeterler bihtiýar oýumda ýaňlandy. Hany meniň nirde kakam, hany meniň nirde ejem sag salamat örsek diýip bileje ýatdyga giýje. Hany meniň söwer kakam, hany meniň söýenejem. Olar meni ýeke goýup giden oklara hijem. Sehar maňlaýymdan öpüp kuş süýdüni berýän ejem. Seredeýäm gün nogupdyr. Şinnem daramandyr saçym. Çağıraýyň kakam jany. Äkidäýsin meni bakça. Inni bakça gitmek üçin men kime bolmaly ýapça.
getirseňiz mehribanım böküp yerimden jyk turjak. Düýünje aşam akyl bolsaň alyp berjek diýdi gurjak. Daňa golay düýüş görüp durun. Asmanyň üstümde bir uly azdarha gelip çykdy biziň kassymyza. Irilerim kanat gerip men gorap şol beladan kuş bolup gitdiler uçup kendile gidip Allah'dan. Men düýüşler ananamok, düýüşler gorkunç, düýüşler ýowul, düýüşde de galmasyn ýalňyz yumruk ýaljak biçara gyz. Hani meniň nirde kıvlam, hani meniň käbäm nirde, uçurun benim asmana, olar tapılmasa yerde. Mehriban Türk dogullarymyz, Allah size gayrat bersin. Merhumlarymyzyň jaýlary cennet bolsun. Galalarym yüreklerini gar ýaksyn, sabır versin.